Ovgan resmiýeti ýurdun gün ortasynda bankyň öňünde awtologda goýulan bombanyň partlamagy derarly adamdan 20 adamyň wepat bolandygyny habar berdi. Helmand vilayatynyň medpowat wekili Omar Zwak vilayatynyň paýtagty Laşgargaýda 20-nji ýunda bolan partlamada elliden den adamyň yaralananlygyny aýtdy. Adam pidalarynyň arasynda parahat ýaşajylary täze kabul banky idarasynyň yerli bölüminiň işgärleri we howpsuzlyk güýçleriniň wekilleri bar. Zwak içi partlaýjy serişdeli awtolong Remezan aýyny jemleýän Eid bayramçylygynyň öňü terasynda öz aýlyklaryny almak üçin bankyň öňünde jemlenen harbiýlaryň we polisiýa wekilleriniň nowatynyň goýunda partladylandygyny mälim etdi. Parlamentiň ideýany bankyň içinde oqataşyk boldy diýip ýolaýatyn Aqzasi Muhammed Karim Atalaytdi. Hücumun coqab kerciligini desine öz üstunaran bolmadi. Gechmiste Taliban ve İslam duvluti yali söböshücü toporlor bankları ençeme gezek hücum edipdi. Geçen ayda Gardez shaharinde bank edilen hücumda adından 3 adam öldürüldi ve ençeme adam Yaralandı Helmand Talibanin galazi khataplaner. Bu topor vilayetin teritoriosunun 80% çemmesine guzokçilug ediyar. Islam döwleti toparynyň masulynyň baş meçetini ýumurmagy, ýeňilşiň boyun alynmagy atlandyryldy. Raň premier ministri Haydar Al-Abadi ekstremist Islam döwleti toparynyň masulyna diými meçetini partlatmagyny ýeňilşiň resmi taýdan boyun alynmagy diýip atlandyrdy. Gorunmak ministerligi ekstremist toporun hökümeti taraftar güýçlere garşy töwüşmegini dowamında 21-nji ýylda akşam Alnuri baş meçidiriň içinde partlaýyjy ferişteleri partladanlygyny habar berdi. 800 ýyl mundan ozal gurulan meçitde 2014-nji ýylda Islam döwleti toporunyň lideri Abu Bakr al-Baghdadi toporun halifat döredýänligini eýlan etdi. Iraň harbiýleri Irak goşunynyň şäherin gadymy bölegine girip meçide 50 metr galanda töwüşçüleriň ony partla dänligine aýdarlar, meçetdiň partlatylmagy taryhy جناят Mosolun içiydi İslam dövleti toporun Irakta ve Siriyada yoğ eden tarihi kımmatlıklarının uzin sanavına koşuldu. 2050 yılda dünyanın ilat sanayi şöylükü 7,16 bütün 16 9 18 milyard adama yeter. Birleşen Milletler Uramazı'nın 21. yuunda məlim edin sanlarına ura ilat sanının köpölmögünün çak edilyen mözçörünün yarısı Hindistan'ın, Pakistan'ın ve beylikü 7 yurdun hatavına malaşırlar. İlat sanının köpölmögünün Koşyan yurtlar Hindistan, Nigeria, Konga, Pakistan, Efiopya, Tanzania, Birleşen Ştatlar, Uganda ve Indonezia deyilip Birleşen Milletler Quramasının maklumatında belleniyar. 1.13 milyardi ilatli Hindistan'ın hedirki vaxtı ilat tanı önce dünyada birinci yerde duran 1.14 milyardi ilatli Kıtay'dan öne sayılanmağına garaşılıyar. Dünya derecesinde çağı doğurmağın depkini govşayar ka ingpes ötüşli 47 yurt çağı doğurmakta iň ýokary görkezeje görkezdi. Bu yurtlarda 2010-njy we 2015-nji ýyllaryň aralygynda her aýal başyna dogulýan çağalaryň sany 4.13 diýilen görkezeje bilen ketgitlendi. Çaklamalara görä Afrikanyň 26 ýurdunda ýylat sanynyň 2050-nji ýyla çenli adynyň 2-si ýokarlanmagyna garaşylýar. Ýylat sanyny degişli iň uly ösüşiň iň garyp ýurtlarda bolmagy ýaş adamlaryň yeterlik derecede ağzık sağlığı saklayış bölüm ve beylekki derurluklar bilen öpçün edilmögini qiyinlaştırır deyip Birleşen Milletler Quraması bellidi. Qazaqstanın parlamentinin gökör köyü senat terrorçılar deyilip oğlan edilen adamları yurdun rayatlığından mahrum etmek haqında qapma qarşılıklı kanuni qabul etdi. Senatın 22-ci yöndü maqullan kanuni Prezident Nursultan Nazarbayevın qol çekmegnə tapşırıldı. Bu kanun may ayında parlamentin aşağı köyü meclis tarafından hem maqullanıbdi. Kanuna gore qazaqstandilir terrorist topory guramalaştırmakta ýa da oňa goşulmakda Merkezi Aziýa ýurdunyň iň ýan wazi bähwitlerini howp salmakda prezidenti öldürmek köňçe düldüşi gurnamak we beýleki jinayetçiliklerde günäli hata planlansa mahrum edilip bilinerler. Tankaitçilar bu kanunun opozisyon siyasatçilara şolsandı. Daşar yurtlarda meyletin sürgünlükte yaşayanlara qarşı ulanılmağının ehtimallığına ilerlar. Ve kanunda Qazastanın inmeyen vazib behvitleri deyilmeginin maniyisinin üren umumu doğunu belli yerler. Hormatlı radyodun leciler siz günün kevr tiyadilikleri bilen tanış oldunuz. azatlığı line ulgumunda osmoq 420 773 797 383 fon bilgiti arqali tap bilərtiniz. Bizim bilen xabarlaşıp maglumatları, suratları ve videoları ugradın. Saqtiyetiniz doğru gidilinikdə taqlanır. Osmoq 420 773 797 383 Gipleyer adatlıq Radyosaya. Havarlar günnölü gipleşimi də başlayarız. Efirdə siz men memsəxra. Şunlar Türkmenistan'ın dövlü teçliğindeki televiziyasında yurdun kərini çıdayxanlarının qalla xatılını yığınamaqdaki üstünlükləri və olor bilen hasaplaşıkların öz vaxtında geçirliyəndi qbarıda yığ yığdan mağlumatlar gör közülyəri. nasır televiziyasının havarında da ödlerinin tavşıran qalla hasıl üçün alan girdicilerini hasaplaşmağa geliyen dayhanların şahatlıklarını, beyinç buytançlarını hiç urdat bilen denger yağlı dəl deyilip, emay bilen ıqçam eginneşikleri geyin kərenneçilerin hatara durup, bankamatlarda naut pulu alyan ve onu başına silyan pursatları közüldi. Hasıl ussatları yurdumuzda dəhmet adamlarının yaşayış durmuş haqında ediyy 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 bu ediyy çülen beyan edýärler diýilip, resmi matbuatyň maglumatynda aýdylýar. Mundan başga telewizionda ýurdun söwda we bank ulgamynyň döwrewap derejede kämilleşdirilýändigine üns çekilip, öz hasyl pullary plastik kartlaryna uradylan käreneçileriň ýurdun söwda merkezlerinde bolup, nagtdäl görnüşinde ady haritlaryň söwda satu işlerini amala aşyrýandy görkezildi. Türkmen telewizionyň bu habary ýurdun Balkan vilayatynyň adının iki etrawynda ýagny Serdarda we Bereketde ençeme ençe mekärinle çenin öz galla üçin plastik kartlaryna uwrudylan pulyny atlaşdyrmakda kynçylyk çekkendi barada Adatlyk radiosynyň beren maglumatlarynyň ideýanyna gawat geldi. Şeýpdäniň başyna Adatlyk radiosy bilen habarlaşan Balkanly käräneçleriň adynyň onusy öz etraplaryna ak bankamatlardan her bir adamyň gününe 300 manady nagtlaşdyryp bilýändigine, käbir bankamatlarda bolsa asla nagt pulyny tapdyrmaýandygyny şol sebäpli bankamatyň gözlegünde ençe kilometr ýol töküp vilayet merkezine ya da itraplara hem gitmeli bolyandıklarını gurrun berdiler. Munanın başı adatlık radyosunun yurdu çinaki çeşmelerinin kevir kereneçilere salılanıp gurrun bermeyine göre dayhanların kevirleri öz plastik kartlarına gelen pulunu atlaştırma uçun kehalatı aşavada sapar edip bu yerde 2-3 gün kalmalı olyarlar. Olar munun sebäplerini aşşawatdaq bankomatlardan günne her bir adamy 1000 manada çenli pul seri işdesini naqtlaşdyryp bilýän diýip bilen düşündirýärler. Türkmenistanyň Daihan bankynyň Balkan vilayatyna şahamçalarynyň käbir resmiýetlerini aýtmagyna görä, bankomatlarda pul ýetmezçiligi bu ýere merkezden uwrudylan naqt pulun möçörüniň ören çäkli diýip bilen baglanyşykly. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar sebäpli ýurtda naqt pul ýetmezçiliginiň yiti duýulýandygy, raýatlaryň plastik kart şartlarına gelen rəhmət haqlarını naqtlaşdırma üçün bankamatların önündə novotları emələ getiriyəndi aydılyarı. Qalı versə düşünlər aşavadın dövlət banklarında öz aylıq haqqına görə viza karta türkmen manadını qoyub, daşarı dövlətləri BARANDA öz viza kartından alıp bolyan OLUR üçün pul qoyma bankları gelyanların saanının hasta artandığı xabar beriliyarı. Hədir bu MAGLUMAT VE onun səbəbləri var arada aşavadda SOLTAN Sultan Açilvanın bercək yingişrək mağlumatını dinləyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyəliyə

2016-njy ýylyň başyndan beri Türkmenistan da Amerikan dollaryna satuwdan aýrylma bilen ilatyň dollar edinmek isleklerini çäklendirmek ýerdilipdi. Daşary döwletlerde çağalar okuyan ýa-da daşary döwletlere gedelen jetmek isleýän türkmenistanlar üçin ulal atalar döreden dollaryň ilata wiza karta geçirilip beriljek diýip karardan soňra dollaryň satuwda wagtynda her günde adam maşyna 1000 dollaryň berilen wagtynda kiýali ulanowatlar emele geldi. Aşgabatly ýaşaýan 62 ýaşly döwlet agany

bardyg ýa ýokdyg barlanyp, her 3-4 sagatdan taýna okalar. Sana okulan vaqtı sana da yoq adam men adı sana udan düşürler. Şol sebäpli öz nobatlaryny ýitirmelik üçin adamlar ol ýerden gaýdyp bilen oklar diýip döwlet ata dowam edýär. Vize karta pul kabul edýän bölümde her gün kütüdilen sana boýunça pul kabul edip ýetişilmeýärlik sebäpli sana ular indi köwüne geçirler. Indi köwüne düdilen sana da adamlar bolsa düýnden ýetişmän galan adam sana onuň ýerine düdiller. Nobatyny ýitirmejek bolan ol ýerden gaýdyp bolanok. Öýüň çaýyny içmäge gitmek, gedekleşip nobatyny itirmän saklamaly bolardyň. Bu bolsa ysyk howalarda ýaşajylara azar warin berýär diýip döwletde aýdýar. Vida kartyna pul geçirenden soňam vida kartyna goýulan pul daşar döwletlere baranda alyp bilmän köteniň türkmenistanlaryň hem tanardan kändi aýdylar. Ýöretiniň eferde tutulmadygyny toran Aşgabatly denen aýtmany wara, ol ilkinji tapar Türkiýe döwletine gidip öz pulyny almakça bolanda, onuň kartyda aýa çykypdyr. Ýylma dördüne aşyp gelip täze kart aldym. Ikinji gerek gidip pulum alanymda 5 dollarym kem çykdy. Aşgabada gelip barla sen pulumyň ýerinde aýtdylar. Ýöne täze öwredilen näme sebäpten meniň onuň alp bilmeli migiň düşündirilmedi. Bu ýerde hem bank işgärleri oýun oýanym degär dip Aşgabatdan daýran ýer Vida karta qoyulan pulunga tasar devletlerde Amerikan dolarını övürüp bolyalı vara daqi yakımlı havardan sonra bu karta edinmek islegi ahli e Türk mensarlarda peyda volanda gaitiler. Banklara vartanam uçara minfengem hem isi öyünnen uzağa çıkmayan pensiyoner garrilara hem neci deyten duus gelte bolyandang hem yaşaycilar ay diyarlar. Yaşaycilar bu goryan gorgularna daradi. Amerikan dolarini duybinnen gormazmi deyali esselerim alacimiz olmazdi. Gizce uqudan alib banklarda novata durtagam garaz elimizde dolar elimizde ýene begen ýaryz. Kimin bergisi bar, kim gelen jetmek isleýär, kimin çağa sokýar, oňa pul uratmaly. Bugünümizde de şükür edýär diýip bankdan owat duran pensionerine aýdýar. Şol bir wagtda Aşgabatyň banklarynda owatlaryň gün-günden artýandygyny täleýär. Sivitinizde olyan vaqalar varada adatlığı mağlumat bermez. Sesiniz bizim Facebook hasabımıza yazan. Bizi gözle uölümüne azatlıq radyosu yadıp tapbilirsiniz. Siz suratlarınızı ve videolarınızı hem yollab bilirsiniz. Azatlıq sizin şahsiyyetinizi gizliyinlikte saklar. Siz bolon vakalar varada mağlumat verin, biz hem havar veririz. Gepleyer, Azatlıq radyosu, Efirde, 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 Türkmenistanyň prezidenti Gurban Ulberdi Muhammedow 21-nji ýylyny Aşgabat ösdürmek we Aziýat 2017-de taýýarlyk barada maslahat geçirip, wise premier Amangeliýew, e, şäher hakymy Durdulyýew we e beýleki resmiýlere işte ýeşdi we ýören kemçilikler üçin bir käýinç iňlan etdi. Emma syýnçylar bu käýinçleriň we kadr çalyşmalarynyň öňüne netije bermeýändigini aýdýarlar. Türkmen lider golaydı paytaqtın yukarıdan dikki sorlu edip, edib adamların dinc almaq üçün amatlı şərtlərin göyüklü oroqların dörədilməyi, yol, ulov düdümlərinin dövrə və aplastırılışı boyunca tanqidi verliklər edibdi. Belləməli yer Asqabat ilə bağlı layihələrin əhliyyəti önündən prezidentlə məsləhətləşilir və onun təsdiqləməyi nəticəsində əmələ televizyon ýa-da döwlet başgynyň hut özüniň gatnaşmagyna dawralary açylyp ulanylmagy berilýän diýsgalar, parklar gorkulýar. Ikinci taraftan yerli fiyinciler Aşgavada vadanlaştırmağın Berdim Khomedov'un şakfiyyat kultun berkitmeğin kuralini uğurlarini uğurlarini haqiqatta sonki yıllar payitahtın il arasında elitni deyili yani, yani prezidentin görcük televidini de görkodilcük böyle ulen, o diyen ünüs verilmeyen ikinci böyle o böyle o böyle o adamlar o böyle o böyle o böyle Yaz aman rat bu gaýyň pikirine görä soňky ýyllar awa saatlaryň biýewad edilmegi aşgabadyň baş problemasyny urulýar. Meselen bozulun oturun çağır bağları, yeni gayrıları, seyliyakları, tezden avadarlaştırıyasi, onu yıkan yumran ediyar, ilatın başına üşüp barayan, tulsu durumlarına sen yıkan yumran edip ayrıyalım. Bu gayb bu fikirini nesimi seyliyakının, karasızlık seyliyakının yağdayını misal getiriyar. aydırmağına vura sonku seyilgə 350-400 gektar meydan tutyar. Onun su çudurumlarının yartı iyişləni ok. Beton plitələr dök gəncək şeylədə bu parkda oturdurlarının ışıqlanları sütunlarının yan yan sarasından yanmayan xafkən. Munun üstesinde ol yere din zalmağa varan adamları bu yere gelme. Beylak gittip kovayarlar dip yağsaycılar gurrun veriyar. Aman Rad Bugayf bu seyilge akın dört tarafından ulu köçelörün geçiyanlığını sol yerden teretsen onun gülyalı bağdığını imma içine girsen kura oturan daragıtlar verip gözüne ananıp bolmayanlığını gururum verdi. bir hektara yakın meydanına yakın bağlan kura oturan yerler var. Böylek böylek yarım hektar, bir hektar. Yine şu dünya koca tarafına göre diyelim. Yerli fiyancıların köpüzünün tasdiklamağına göre Aşkavat'ta kuruluşukların hili pez. Olar dünya basımrak davaralı açma uçun kuruluyanı salim ediyar ve süte vebden son derrev ayıplar açılıyar. Yurdun başından geliyerlerim. Menden sana varyansa deyip bir suda baştan soğumam ele diyerler. Dünya alan pullarını ölüyerler. Sol ruhakta Prezident Berdi Muhammedov bağırlıklar <laughs> doğam ettirmek tasırdı adat sölgüdünü. Kevr kadrlar çalışmak, kevrini kayin sörmek kararına geldi. Yerli finçilere sol sahanın an Farid Tukbatuli Niyurttaki etati meselani Sovet Dörrünün vergeliyen komanda administratif dolanırış usulünü görüyer. Кажется, пока от нее не отказаться, пока не будет заинтересованность именно тех, кто... Meningçe şu usullan ýüze adamlarda diňe gorku däli öz işine gadyklanma bolmasa, aşga wagtda da tutuş yurtta hem ýagda ýetgemez diýip hukuk goraýjy tuhpatuly aýtdy. Onun pikirçe, adamlarda haqiqatlyklanma bolmasa, olar problemleri çözmeýärler. Eýtem, daşyndan çözen ýal görünmäge, berilen tawsyra köre-kör ýerine getirip, haqiqyny netije ertek gün hakyna pikir etmezlige çalyşýarlar. Gepleyer Adatlı Radyesi. Kadırlı Lüngleyiciler, Adatlı Radyesi Türkmen rayetlerinin haişleri esasını, onların prezidenti öz problemeleri var adak aralarını eştirip bilmeklerine mümkünçülük dörretmek maktadı bilen hormatlı arka dağı atli yürüyütü bir Bu uru bir kastını siz öz kıyınçılıklarınızı beyan edip, onları efir arkalı eştirip, şeyle de adatlı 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 Eňe hatlaryňyzy alamatly hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gipliýer <laughs> adatlyk radiosi, hormatly dinleýjiler, eferde sizi bilen min gudai berdi Habarlar dowam daşary yurtdan xarit getirýän kärhanalar we telekeçiler munun weýläk uruduzy kampaniýany ýuwurdyň döwlet xarit çygmal birjesine hasab aldyrmal bolarlar. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri 9-njy ýuwunyň güýjek ýeren bu täze düzgünüň telekeçileriň arasynda howsuly döredýänligini de ünüsi çekýär. Munun beýläk Türkmenistanyň xarit döwletiň garaşly döwletleriň arkalaşygyna girýän dövletlerin firmalaryny hasab aldyrmak üçin şu aşakdaky dokumentleri taýýarlamaly bolarlar. firmanın ustavi, direktor saylamak vary daqi esaslandyrjynyň aksionerleriniň protokolü, dövlet döwlet reýestriniň göçürmesi, işleýiş amalaşdyrmak vary daqi lisensiýa, registrasiýa vary daqi guýanamy, salgyt hasabyny alnandyg vary daqi guýanamy, firmanyň direktorynyň pasportynyň nusgasy, Türkmenistanyň döwlet garyçy mal birjasynyň ýolbaşçylygynyň adyny ýazylan ýüzlenme hat, jogaplandyrylan sorawnama Garaşsız döwletlerin arkalaşygynyň düzümine girmeýän döwletlerin firmalary aýdyl geçilen dokumentler bilen birlikde kärhananyň başlanyş kapital wardaky düzgünnamanyň şerikleri wardaky aksioner sertifikatlaryny hem hüdürlemeli bolarlar. Munuň başga, garaşsyz döwletlärüň arkalaşygynyň daşynda ýurtlaryň kompaniýalary bu talap edilýän dokumentleri rusça ýa türkmençe terjime etdirip, öz ýurtynyň daşary işler ministrligini möhürlädip, iň soňuna hem olary Türkmenistanyň elçi hyzmatyna resmileşdirmeli bolarlar. Şeýle de, daşary ýurt firmalary Türkmenistanyň bir jaýyna olaryň adyndan hasaba almyş çäresini geçirejek adamyň ýgtybarlygyny üpjün etmeli bolarlar. Şol bir wagtda Türkmenistanyň alternativ habarlaryny neşirýän bu täze düýgunyň köp telekeçiler üçin garaşylmadyk ýagdaý bolandygy. Olar soňky ýetgüşmeler bilen diňe öz harytlaryny gömrükden geçirilmän saklanandygyny bilip galandygyny nygtayarlar. Türkmenistanyň döwlet harit çygyrmaly birjasynyň adatlyk radiosu bilen söwgutlaş bolan öýepeli şäherläriniň birinde haritler täze dülgün güýçüň 20-den ulul urudulyn bolsa-da, islenlik ýagdaýynda ýükü gümrükten geçirme üçin iwerji kerhananyň hasaby alynmaly diýendigini aýtdy. Indi biz uruduşy firmany, onuň bilen baglanyşdyrylan şertnamaymy birjada hasawal durmaly. Soňmun bankda ýük üçin pasport ýeşiniň ortmaly. egerde de adyk getirilýän bolsa, onu saglyk beylik beýlik xarytlary bolsa, döwlet standartlaryndan ýörite sertifikat almaly. Diňe şondan soň bize gümrükten xarytlarymyzy almak rugsat bererler diýip türkmen telekeçiläriniň biri Türkmenistanyň alternativ habarlaryny neşirene gurrun beripdir. telekeçi özlörünün hədirə çinli işləşib gelen daşarı yurtlu firmalarının bu təədə düzgünü bir cəyə etməgə meyilli dəyəldiklərini aydıb, bunun nəticəsində yurtdakı kiçi və orta biznesi ağır zarvanın urulcaq düzgünü önə Bu arılıqda Türkmen resmiyyələri ne bu təədə talaplar, nə də olurun maqsatlar var ilat köpçülüğünü maglumat verməyələr. Sözümün ahirinden ıqta keçsek, bu Türkmen yakibiyetlerinin yurttaki telekeçilere giyirden çeyaklendirmelerinin en son kusudur. Bunun ozol, yurtta resmi sevdasının tutudulma ulen, öz hasabından alıp bolyan daşar yurt valyutusuna da çeyaklendirmeler giyirdilip deyi. Geple yer adatlıq radyosaya. Havarlar günölü gepleşimmedi men sehra dovam ettir Türkmen sanın avtoğulu serişlerine avatlamak, olara hizmet etmek ve olara yerlemek oyunca önümçülük birleşiğinin Aşavad şehirindeki ustakhanasında müşterilerden alınan tölüklerde düşünüşmezliklerin bolyandığını kevir paytahtlılar havar beri yerlere. Adatlıq radyosu bilen havarlaşan bir neçin Aşavadliyinin aytmağına göre raitlarin avtoğuluna var sürücü ya raiit tarafından reperiyyatib günahkar tarif ulu yitirlen ziyanin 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 Wiyanň möçürini kesgitleme üçin ziyan çeken tarapy Awdalyan Birleşiň Ussohanasyny uýru ve we bu ýerden yuridik kalkulatsiýa ýa-ny yani hasaplaşyk resminamasyny getirmegi talap edýärler. Türkmenistanň awtobil ulaglary ministrligine degişli birleşiň Aşgabatyň bedew massiwinde yerleşen bu edarasyna yuridik ýolunma esasyny uýru 58 ýaşyna qat lağa hasaplaşyk resminamasyny almak üçin bir hepdelik günnä gatnamaly bolandygyny we özüniň kuitansa gaýdýan ýerinde görkezilen pulun tas 2 setini tölemeli edilendigini aýdýar. Maňa bir hepdeniň soňuny hasaplaşmak resminamasyny taýýarlap berenlerini 250 manat tölettdiler. Ýöne yani tölen pul üçin kiftan siberenlerini ony 150 manat tölenigini bellädirler. Mene molary Men size 250 manat tölödüm ahirin. Siz nem üçün 150 manat tölödü dip kwitansiýa berýärsiňiz diýenimdi. Olur maňa. 100 manat biz öz zähmet takymyz üçin alqarlyk diýip jogap berdiler diýip Pirlağa belläýär. Ol bu netmäniň beren jogaby bilen qanawatlanman edaranyň ýokary derejeli birine ýüzlenendigini we munyň sebäplerini düşündirmegi sowrandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Aşgabatyň bedew massiwyna yerleşen edaranyň jogapkär resmini onu öz edaralarynyň diňe belli bir derejede döwletden serişte alýandygyny aýdyp, edaranyň gaýyn maliýe üçinçiliginiň öz hyzmatlaryndan gel bilen yani girdeci esasında öz özünü dolondurmak arkalı amala aşyandığını aydiyarı. Şeyle dol kvitansiyada görködülen son kumuktarın artıkma çıkmağının sebeplerini, işerlerin ulul şaylarının nırhını kethitleme üçün kevir barlıkları geçirmeli bolyandığı ve bunun üçün uzoq ağrılıkları öz hasabına gitmeli bolyandığı ile düşündür yarı. Adatlık radyosuna bu işerin aydınlarının ne derecede hakikada gavat geliyandığını beylik gara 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 Buharada Azadlyk Radiosyna Türkmenistanyň awtolog serişdelerini awatlamak, olara hyzmat etmek we olori yerlemek boýunça önümçilik birleşiginden haýtdyr bir kommentari almak hem başartmady. Emma pirli aganyň başdan geçirenleri ýaly wakalaryň her gün diýenýaly gaýtalanyp duran adaty zada öwrülendigine bu idara jaýyna ýöriti döwlet ýollanmasy esasyny uradylan başda onlarça ýaşaýjy aýdýar. Qadarlı dinleyiciler, indi tiz Türkmenistan'da volp geçen sonku vakaları Azatlık Radiosu'nun adına klasniki takipasından hem izarlap bilersiniz. Bu satsal ulgomda köp sani Türkmenistanlıların bardağını nazarda tutup Azatlık Radiosu bu yörde hem öz takipasını açıp mağlumatlarını yerleştirip başladı. Bize kusulun. Gepler adatlyk radiosu efirde xabarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan radi Qabuldan. Abdulla Cherke Qabulda telekeçilik bilen meşgullanýar. Türkmen sanyny önümlerini Awganystanda gowy görilip alınıýandygyny Abdulla aýdýar. Ýöne Türkmenistan Awgan türkmenlerini Türkmenistana baryp gelmäge ýyda bermeýär. Turkmenistan'ın Kabul'daki ilçkanesi Avgan Turkmenlilerine uyide verse. Turkmenistanlı kovumlar bilen Avgan Turkmenlilerinin arasında katnaşıklar açılsa deyip Abdullah Umit bildiriyar. Hürmatli radyo dünleciler, Abdullah Çerkez bilen sohbetteşliği size hüdürliyars. Bize verse kopyaksa, Sotaya varsak sohda bilen görsek her <laughs> tarihi yerlerine, her yerlerine, havasını, misal, hale, giyim, her zatlarını olur görsek, atawalarymyz hem şu ýerden gelen. Örde qumlamyz barmyşyn, atalamyz, babalamyz aýtdyrda örde doğanym ba, daýym ba, olar ba diýip aýtdylar. Olar bilen görüşsek, tanışsak, bilsek, Türkmenistanyň prezidenti daşary ýurtlaryň Türkmenistana barmagyna ýeňilikleriň döredilýäkdigini aýdypdyr. Owol prezidenti etmedi, bul prezident ise hasam ýagşy bol, ýani Türkmenistan bir ayağa galar, her kim bara Çin, Turkmenistanli telekechi ayallar Kabul'e geliyay. Kabul'in meşhur mishhur intik haritlarinin satilyan kocetinde dukanin vardi. Geliyo, bura tanidamnan, bura 3-4 ayal var yani. Doğan getiriyo, Turkmenin doğan getiriyo lor, halsini getiriyo lor, kulasini getiriyo Her zadini yani Turkmenistanli sul lette babzatlarinin getiriyo lor, soyurda Olur hoş yani. Bilir diyo, Hükümetimiz icaza berdi diyor. Şo ördünüm zat akit bilsek diyor. Onu hükümeti icaza beren yok yana bir hil zat akitme ana. Ördünüm akilme ana da monçuluk beren yok ana. Ördü adayar manusun yana hal deyip, halça deyip, an, lette deyip köynine ne, don ne, şo qara don diyorlar, qızıl don diyorlar, çırpı diyorlar, sunyadaqtan getirip sat diyorlar. Yani olor hoş memnunu yani Biller diyor şöyle dene mekke bilsek dip ne ediyorlar. Türkmenistan'ın önümleri berde kavulda qov satılıya da şeyle mi? Aytgan ha inşallah geliyor. Gelen günü üstü baskı oluyorsun. Her kim alacak olup o özüm ya bir kızıl ya Karadoğun, ya Türkmenin toppusu var. Onu harcılar hoşla alıyor. her gelende özüm almadım diyende 20 25, 25 tane toppusunu alıyor. 3 4 tane don, kızıl Yani dukanımda koyup satıyorum <laughs> ben. Öz sevitinizde olayan vakalar <laughs> var <laughs> adı maglumat vermek istediniz. Bize hat yollan. Metboğut, gmail.com Siz suratlarınızı ve videolarınızı hem yolla bilirsiniz. Azatlık sizin şahsiyetinizi gizlenlikte saklar. <laughs> Siz bolun vakalar var maglumat verin. Biz hem haber veririz. Metboğut, mail gmail.com Gepleyar Azatlyk Radiosi. Habarlar gündeligi maksat Ataev bilen dowam edýär. Owgan resmiýeti ýurdun gün ortasynda bolan bombaly ulag partlamasyny aglawasy paraha täýärçilerden wagt bolan 29 adamyň wepat bolanyny aýtdy. Helmand welaýatynyň medpuwat wekili Omar Zwak 22-nji iýunda welaýatyň paýtahtlaşgar gaýda bolan partlamada 50 gowrak adamyň ýaralananyny Vilayetin şehir hastahanasının sağlığı işgari Hacı Molada Tobagar hücumdan sonra öz hastahanalarına 25 jet edin. Şehirde 60 yaralıyının getirilen ünün haber verdi. Pidagolunlarının arasında New Kabul Bank'ın yerli şahamçasının işgərləri, parahat yaşayıcılar, şeylə də xoğubsuzluq güçlərinin vəkilləri var. Zıvaq, bombar uloğun Rəmədan ayının tamamlanma mağul ilə belləniyən orada bayramçılığının ön tiyrosunun özlərinin aylık haqlarını alma uçun bankın daşın nova vota qarşıb durun polisi işgərlərinin və xarvi ulluqçularının qolayına partlanlığını aittdi. Vilayet Gengeşin Ağzası Muhammad Karim Atal partlamanın iyiyanı bilen bankta o katışığının hem bolonu ona aitti. Hücumun cevap gerçiliğini desini alan bolmadı. Ama mundan ozol Taliban ve İslam devleti yalı sevişi toporlar. En çimegedek banklara hücum edip, ol yerde aylıklarını almaya karışıp durun harvaları, polisi işgarlarını ve beyleki devlet işgarlarını öldürptüler. Geçen ay yurdun gününe orna yerleşen Gardez şehirin akibir banka edilin hücumlu adının 3 adam ölüp bir naçı adam yaralanıptı. Talibanın esası qalası hesablanan yani Helmand vilayətinin territoriyasının təxminən 80-ni götürümlü Avdalyan ekstremist topor gödəvçülük deyir. Laşqar qaqda ulun hücum birləşən millətlər orumusunun və Pentagonun uvanlarına xoubsuzluq yadaylarının yaramazlaşdığı barədə edən duyuruşlarının iyi yanına qavat gəldi. Birləşən millətlər orumusunun uvanlarına qmisiyası 21-ci iyunu təzə xəsavət çap edib yurtda xoubsuzluq yadaylarının aşağı dur nöqtə yadayına qalyanını aytdı. Bu Pentagon o uansanın khas yeti ve durnuksuz hovusuzluk yağdaylarına duçar bolyanını duydurdu. Sonku keptelerde Taliban ve İslam devleti alcengi toporlar o uansanı yildi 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 Geçen ayın ahırını ve iyi gün ayının başını değişiklikte amal asırlığın ağır yüklü oğlu ve canının geçenin hücümünü yüzer çağdan ve patvolluyu. Oğuganistan'da münler çadaşır yurtlu halkarı harvalar yerli hopsuzluk güçlerini türgünleştirmek maksatlı, şeyle de terörizme karşı görüş mühkisinin çayını kullu ediyar. Geçen hepde Birleşen Ştahtların korunmak sekretar Jim Mattis ödünü Prezident Donald Trump'ın Oğuganistan'a karvalar dörgünleştirmek boyunca ıgıtiyar verenliğini aittiy. Amerikan mediasi, Mattis'in çıkkınsı dugun atlandıran oğan sanın hükümet güçlerinin Talibana karşı görüşürünü koşan için 3.000 ya da 5.000 sanı harvi yolu mağı teklif edecektiğini haber veriyar. Hedri kvadda Birleşen Ştatların oğan sanı 8.400 sanı harvisi var. Hormatlı radyo dünleyiciler, şunun ulyan haberlar gündelüğümüzün şuun kusanını geçirip kutariyarız. Geçirip kutariyarız. Geçirip kutariyarız. Geçirip kutariyarız.